Ine yeni bir illeşimi diýe pikirlendiriyor, başga bir mesele barada. Olam opozisiýon liderleri tankydy diýe. Özüni adam bejibatlaryny illeşimi diýe, opozisiýa diýip özüni tanadýanlar soňky wagtlar adamlara ýüzüňi açyp gürleýän diýerler. Siz heleçede ýok diýerler. Bary ýogy 200 gram etini artykmaş diýip gürleýänler bar. Bularyň aýal maşgalalara nähili hormat goýanlyklary ine şu ýerden belli bolýar. Eýsem demokratiýa diýenler inni şu bolmaly. Bir tarapdan olar demokratiýada aýal erkek deň bolmaly diýerler. Beýlek tarapdanam siz heleçede ýok, aýalçada ýok diýip aýal jynsyny erbet manada ulanyp aýallary göýe Türkmenistanyň raýatlary däl ýaly edip olary ýöne bir zat ýaly edip görkezýärler. Adamlaryň ýüzüni açmakda da manipulasiýa ulanmak bu meseleni adamlaryň öz erkine çözmegine ruhsat bermezlikdir. Eýsem şu da demokratiýa minni. Gynantakda käbir opozisiýa liderlerimiz özlerini hut şeýle alyp barýarlar diýip özüni adam bejibatlandyryny illeşimi diýär. Eýsem şunu edýän bellikleri, ýanky şol siz heleçede ýok, aýalçada ýok diýip edýän çykyşlary wagtlar käbir liderlerimiz. Şunu edýän bellikleri yerlikse bellikmi?